korkucu. Assalamu alaykum. Kahraman arkadağımızın sayesinde bagtyar günlerde ajaýyp durmuşda ýaşaýan ediz watandaşlar, hormatly döwürdeşler. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Bizde de şu ýagşy agşamlarda ajaýyp agşamlarda arkadağı prezidentimiziň sayesinde berkjan saglygynyň hemra bolmagyny, watanyň ösüşlerine münasip goşuntlygyny goşmakda, başyna barjak işleriňiň şowurluklara weslenmegini tüý sürekden arzuw etýär. Hemem halkymyzyň bagtyar durmuşy üçin şu ajaýyp günler üçin, şu arzyl ýyllar üçin, asyrlara geljeň uzak ýyllaryna ýaňtaljak arzyl pursatlar üçin arkadağı prezidentimize tüý sürekden çykan alkyşlarymyzy aýdyp gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Ediz watandaşlar, hormatly adamlar, biziň bugünkü hormatly myhmanymyz Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň aýdymçysy, Türkmenistanyň atgazanan artisti Gözel Öwözowa. Gözel şu ajaýyp agşamlarda Bağt şäheri Aşgabat diýip atlanýan gepleşigimizde paýtagtyň ýaşaýjylarynyň, myhmanlarynyň ýaşlaryň arasynda tomoşaçylarymyzyň öňünde hoş gördük. Şu oňdan günler ajaýyp pursatlar barha dawarlanyp bir halkyň bagtly durmuşyny hasam berkitýär. Watandaşlarymyz bugün şeýle ajaýyp günjeklerde meden diýinjalş merkezlerinde münasip diýinjalýarlar, işleýärler, döretýärler. Watanyň ösüşlerine goşunt goşýarlar. Halkyň oňdan günlerde ýaşamagy, bagtyar pursatlary biziň ählimizden gowunýar, buýsanýar. Arkada prezidentimiziň aladatyndan halkyna bolan çäkdi söýgüsünden, watana bolan beýik buýsanjyndan dören şu taryhy pursatlar biziň her birimizi geljeň täze üstünliklerine ruhlandyrýar. Biziň gepleşigimiziň asl maksadam şular bilen dahilli gönnün bir halkymyzyň bagtyar durmuşyny, paýtagtyň ajaýyp agşamyny, hoş owazlan şu ýerde belent ýanglanyp raýatlan münasip derejede diýinjalýanyny görkezmek hemem bize tomoşa edip oturan ýylleşlerimize bir ruh welentlik bagyş etmek bolan uzak gün çeken bir zähmetlerine bir army bermek hemem diýinjalys pursatlaryny bagyş etmek bilen baglanşykly şu ajaýyp pursatlarda gepleşigimiziň başyna sizin döwrümizde bolan buýsanjyňyzy, arkadağymyzda bolan alkyşlaryňyzy eşitdik. Doğrudan o mehriban arkadağımızın sayesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň gülleýän, gületşän diýarymyz ynka görüşmedi ýaly şeýle bir pajarlap ösüp ähli dünýä belli boldy biziň ýurdumyz mehriban arkadağımyzyň sayesinde ak mermere öwrülen Aşgabat şäherimizi dünýäň ýüzi tanaýar bizi. Biziň ýurdumyzyň gözelligine görüp goşýan biziň şu ak mermerli jaýlarymyz ýa-da bolmasa çağajyklarymyzyň döwrewap gowdun gow mekteplerde bilim almagy ýa-da bolmasa döwrewap çağalar bakçabaglaryna terbiýelenmegi bizi has hem buýsandyryp has hem bagtly durmuşa getiren mehriban arkadağymyzy şu pursatda köp öz sag bolsunmaý diýen sebäbi şu halkyň gowy durmuşda ýaşamagy mehriban arkadağymyzyň ilkinji maksady. Şoň üçin biz hem mehriban arkadağymyzyň her bir eden işini gollap, begenip şunuň ýaly ýurdumuzy has gözelleşdirip, toýly mekanyna öz paýymyzy goşup bilýänligimizde biz özümizi buýsançly hasap edýär. Çünki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne näçe işleseň, näçe eser döretseň, mehriban arkadağymyz biziň armamyzy ýerine getirip dur. Şoň üçin biz men özüm aydımçı bolup, onu da berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aydımçı bolup zähmet çekýänime men özümi gaty bagtly saýan şu pursatdan peýdalanyp mehriban gahryman arkadağymyza köp sag bolsun aýdýan, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, elmydama alyp barýan işleri mundan beýlekde rowaj alsyn. Aşgabat Meden Diýinjalş Merkezine şunuň ýaly arasy howada öz ýylleşlerimiz bilen söhbetdeşlik gurrap meni çağıranyňyza sag bolsun aýtýan. Ana daş döwrümiz bakçalyk, arasy howa, şeýle bir diýinjalmagy, gowy pursatlar hem siziň şu Aşgabat Meden Diýinjalş Merkezine
söhbetdeşlige çağırıp onu da öz dinleyijilerimiz bilen, iyileşlerimiz bilen didarlaşýanma men gaty begenýän. Köp sag bolan siziň şu döredijlik toparyňyzda da köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň saýasyna işlemäge, döretmäge, dynjalmaga şeýle bir mümkinçilikler döredilen biziň ýurdumyzda. Haýsy ýurda gidenmizde de Medeniyet Sunat işgärleri Mehriban arkadamyň saýasyna kän ýurtlarda bolýarsa, şonu biz daşary ýurtlara çıkanmazda biz öz yurdumuzun gözelligini, öz yurdumuzun arassalygyny, öz yurdumuzun iň bir naýbaşy ýurtlaryň birdigini biz göz ýetirýäs. Biziň yurdumuz şeýle bir ak mermerli şähere öwürlen ýurt. Ýa-ni ýakynda bilişimiz ýaly Täjikistan Respublikasyna Mehriban arkadamyň saýasyna Medeniyet Sunat işgärleri bolup bilelikde şu Täjikistan Respublikasyna baranmyzda da hakykatdan öz yurdumuzun gözelligini, biziň beýikligimizi hakykatdan biz göz ýetirdik. Mehriban arkadamyzda köp sag bolsun aýdýan, ömür uzak bolsun. Biziň şunuň ýaly asudy ýurdumyzda ýaşamagymyz, parahat durmuşda ýaşamagymyz, şeýle bir parahat aýdym sadyň içinde ýaşamaklygyň özüm bagyt aýdym sadyň özüm bir bagytlykdan nişan aýdym sad elmydama adamyň kalbyny joşurýar, ýüregini joşurýar. Näçe aýdym dinleseň, näçe aýdym sadyň ýanglanan ýurduny da has hem bir ırsgalym, döwletim kän bolýar. Toýly mekanymyzda Mehriban arkadamyz biziň yurt baş tutanymyz, biziň elmydama halipamyz bolupdyr. Elmydama bize mektep bolupdyr. Şoň üçin şu günne elmydama biz Mehriban arkadamyzy öz sag bolsunmyzy aýdýas. Ýyla döwletgeler bolsa bagşy bile ozon geler diýe atalarymyz atalan şu sözümine bugünkü günne hasyl boldy. Ýylymyza döwlet gelip bagşylan ozonyň owazy belinde ötürlýär. Hakykatdan hem aýdymlar adamlaryň gowun ganaty, aýdymlar adamlar ruhlandyrýan güýç, aýdymlarda bir gudrat we aýdymlarda insanyň döreden sunuwaty we şoň üçin gözel gepleşigimiziň başyna bize tomoşa edip oturan watandaşlarymyza Aşgabat Meden Dynjalş merkezine gelen ýerleşlerimize öz dinleýijilerinize bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirip berseň. Uly köweslen. Mehremi bir eysin bana
medeniyet halkın kalbydyr diye arkada prezidentimiz. Hakykatdan bugün medeniyeti adamın kalbyna, halkın kalbyna deňeýän arkadagymyzyň saýasyna halkymyz öz akbaly bilen medeniyeti sunuwaty bağdaşdyryp medeniyetli dynjalýarlar, medeniyetli ýaşaýarlar, türkmeniň medeni durmuşyny, türkmeniň bagtyar durmuşyny döretýärler. Şu arzyl pursatlarda paýtagtyň gujogyny öden meden dynjaş merkezinde bir halkyň bagtyarlygyny, yeten derejesini, ruhyetini, aňyetini bir görkezýän pursatlarda döwür hakynda. Ak şäherimiz Aşgabat hakynda, arkadagyň döreden sunugat hakynda söhbet etmek, alhamyň, melhemiň açar hataplanýan çaý başyna şular dogrusyna ardaly ajaýyp akşamlarda şular barada söhbet etmek ýakman başgaça. İsmail dogry bilýäňiz, şu gepleşiňiziň adam Bagat şäher Aşgabat diýip atlandyrypsyňyz. Hakykatdan hem Aşgabat biziň bagtymyz. Şunuň ýaly gözel şäherde ýaşap, aýdymsa döretmezlik ol mümkin däl. Mehriban arkadamyzyň saýasynda bize ähli medeniýet sunat işgärlerini medeniýet şäherçesini gurup berdi Mehriban arkadamyz. Anha bir näçe ýyldan bäri biz şol medeniýet şäherçemizde ýaşaýar. Mehriban arkadamyz biziň ähli sunat işgärlerimizi suratçylar, aýdymçylar, sadannalar, umuman tanysçylar, umuman ähli medeniýet sunuwada gulluk edýän adam bar bolsa biziň ählimiz bir ojaga jemläp Mehriban arkadamyz bize şäherçi berdi. Biziň mektebimiz içinde, çağalar wagymyz içinde, umuman jaýlarymyz hem şeýle bir döwre bap. Hemmämiz daşary seyletmäge çyksagam goňşularymyz hem öz işdeşlerimiz, kärdeşlerimiz şolar bilen maslahatlaşmagy da ýa-da daşaryk çykyp oturanmyzda aýdymsady maslahatlaşmak ýa-da bolmasa bir-birimiz bilen aýdym aýtjak pursatymyzda döredijilik barada söhbet etmeklik. Bize şunuň ýaly mümkinçilikler döredilen Bagat şäheri Aşgabat diýip ýöne ýerden aýdylanak hakykatdan hem bu biziň bagtymyz. Şoň üçin Mehriban arkadamyzyň saýasynda şu döredilýän pursatlar ähli halkyň, türkmen halkynyň ählimiziň gowdurmuşda ýaşamamyz üçin, ählimiziň bir gowdun gowy bir göz giňär ýaly hemme pursatlar döredilip berilen şäher. Şoň üçin Ak şäherim Aşgabatda ýaşap, aýdym döretmekdik ol mümkin näl. Şoň üçin her birimiz günne ýerden säher bilen turanymyzda şu näme eser döretsem käm, ýa şu bir näme täzelik etsem käm diýen ýaly şunuň ýaly arzuwly pursatlar bilen ukudan oýanýar. Şu zatlar üçin elbetde biz Mehriban arkadamyzda öz sag bolsunymyzy hemişe aýtýar. Ömür uzak bolsun, jan sag bolsun. Hakykatdan hem gözel paýtagt tagtdan paýlylyk. Şoň üçin şahyr dünýäň ol kunjyny dören düwnler gelip şu mekanyna çözülýär diýe. Şoň üçin arkadagyň adyl fermanlary, adyl kararlary şu ýerden jümle jahana, watanyň çar kunjyny ýaýraýa. Şu mukaddeslik, şu ajaýyplyk ýurdun ýüregi dugun ikrar etýän hakykat paýtagt bagtdan paýlylyk hataplanýar. Arkadagy prezidentimiziň saýasyna bagtdan paýtagtyň her bir raýaty bagtda durmuşda ýaşaýar. Adamlaryň gözlerine mehr nury görnýär. Arkadagyň halkyna bolan mehr muhabbeti bugün biziň ählimiziň durmuşymyzy, ömrümizi, kalbymyzy ýylatdy. Asmanyna gün zemine öz şuglasyny tatjan bolsa zemine arkadagy prezidentimiziň halkyna bolan söýgüsü biziň durmuşymyzy ýylatdy. Şeýle arzyl akşamlarda ajaýyp pursatlarda bagtyň ujogyna, bagtyň paýtagtyna bagtyar durmuşymyzy, bir-birine bolan mehr muhabbetli gatnaşyklarymyzy, söýgä ýurulan, bagta ýurulan pursatlar wasp etýän ajaýyp aýdymyňyzy dinlesek ählimiz hoşal bolar. Canım güler açar bu yağlar ikimizden
yüreğim şatlığı dolu. Bu dünya elimde denizimden var. Yalı güya ulu dolu ellermedi. Pek süyer çın duygar. Sollardan soğuk deren güllerimi bir tut koy verme canım ellerimi. Kıymayın balta var yar bu yolları senin diler. Sollardan soğuk deren güllerimi bir tut koy verme canım ellerimi. Kıymayın balta var yar bu yolları senin diler. Yine ümitli baryan men, bu sevgime hayran men. Gözlerimde baktımı göryen men, söyleyen men. Sollardan soğuk deren güllerimi bir tut koy verme canım ellerimi. Kıymayın balta var yar bu yolları senin diler. Sollardan soğuk deren güllerimi bir tut koy verme canım ellerimi. Kıymayın balta var yar bu yolları senin diler. Ähli illeşlemizin hem kalbyna bir buýsonç we döwrümizde arkada prezidentimizin beýik işlerine bolan guwonç we şu meden dynjalyş merkezine gelip bir dynjal ýanyna şu gepleşmede gatnaşan watandaşlarymyzyň hem bir kalp buýsonçuny eşitdik. Size berjek bir sowallar bardyr. Olara bir jogaplaryňyz bilen ýüzlenseňiz, şular ýaly sazlaşyk bilen gepleşmemiz dowam etsek. Sizin şu prototda bir ýaşlaň bizim gepleşmede gatnaşan watandaşlarymyzyň bir ýürek buýsonçlaryny berjek sowallaryny ýetirseňiz. Elbette ne gözel şun kunu iyileşlerimiz bir ulu ruhu ile tükenen sizin aydınlarınızı dinleýärler. Onu da şeýle gözel paýtagtda Meden Dynjalyş merkezinde şeýle şatly günlerde bir sizin aydınlarınızı dinläp dynjalmak elbette şun raýatlarymyza hasam bir ruhy lezzet berýär. Bagşäher aşgabat adly aydym sazy dynjalyş gepleşigimizde ne şu gepleşigimizde gatnaşan ýani şu ýerde dynjalýan raýatlarymyzyň ýürek buýsonçlary sowallary bilen dowam edýär. Gözel, aydym aýtmakda, umumy durmuşyňyzda siziň iň ýakyn maslahatçyňyz kim? Men aydym aýtmakda ilkinji dinleýijim, maslahatçym ejem bolup durýar. Ilmidam aşy aydym döredip men şonu ejem bilen kakama ilkinji gezek ikisine dinletýän. Onu da men kakam has hem aydymy gowy düşünýän adam şoň üçin ilki bilen kakam bilen ejem dinleýär. Umuman durmuşymda esasy maslahatçym kakam bilen ejem. Gözel, sizin maşgalaňyzda sizden başga aydym aýtýan barmy? Elbette men maşgalamda umuman aydym saz insany bir nesilden nesile geçýär diýsem hem ýalgyşmam. Aslynda men enem aydymçy. Bizim maşgalamyzda özümiz 4 dogun, 4-ýimiz hem Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladyk. Iň ululary men, ýöne menden başga aydym aýdýan ýok içinde. Biri sazanny, biri dirijor bölümini gutaran, umuman öz uğurlary boýunça rahmet çekýärler. Ýöne men Edil Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň vokal bölümini gutaramsam, maşgalamyzda men aýdymçy. Gözel, sizin durmuşyňyzda iň ýakyn pursatlar barada aýtyp beräýsiňiz? Men durmuşymda iň ýakynly pursatlar 1998-nji ýylda Ýaglan diýarim telewiziýasynyň jemleýiji tapgyryny şeýer diýenji bolmagym meni has ýadymdan çykmajak pursatlaryň biri şeýle-de 2009-njy ýylda Mehriban Arkadamyň saýasynda maňa Türkmenistanyň atgadan artisti diýen hormatly adyň dakylmagy, şol adam meniň öz doglan günümde dakylmagy meni has hem begendiren iň bir begençli günlerimiň biri. Şu günler meniň iň gowy fursatly günlerim. Şeýle-de biziň Mehriban Arkadamyň saýasyny biziň her bir günümiz bir ýakymly fursatly günler. Sağ bolun Gözel, ýakymly pursatlaryňyz kän bolsun. Gözel, Türkmen kino filminden haýsy gahrymanyň keşfini halaýaňyz? Men öz ýüregime has ýakyn filmlerden biri Mukamyň Syry kino filminden Qarqaranyň keşfi. Sebebi Qarqara şeýle bir edermen, edepli, şeýle bir izlergel, özüm bagşy gelin, aydym sady bir uly hormat goýan gelin. Şoň üçin
Karkaranyň keşfi maňa has ýakyn hem ýakymly keşplen biri. Gözel siziň aýdymlaryňyň içinde ýakyn halayan aýdymlaryňyň biri. İlki bilen ýerine ýetirýän eserimi men özüm söýmesem, öz ýüregime ornamasa men elbetde ol aýdymy ýerine ýetirip bilemok sebäbi ilki bilen her bir aýdymy özüm çünkü şonu dinläp özüm öwrenip şonu ýüregime has ýakyn bolan soň ýerine ýetirýän ýöne eserlerimin içinde maňa has ýakyn aýdymlaryň biri dolanmaryn sen nirede ha soňky döreden gowunum ýa-da gowunun galymy ýaly eserlerim has hem men öz islegim boýunça dören eserler ýöne şol eserlerimin içinde Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şahylyň sözlerine döredilen sen nirede diýen aýdymy has hem özüm gowurup ýerine ýetirýän sebäbi ol aýdym haçan aýdym bolanyny ol hiç açan ýatdan çykarlan ok. Aýdym näçe döräp näçe wagt geçdigiçe hakykatdan hem aýdym lawazly gowy çykan bolsa ol bir näçe ýyllap ýaşamaly aýdymlar. Sebäbi bilýän bolsaňyz Halipalamyň döredikden eserleri şu güne çellem ýaşaýar. Elbetde şol aýdymlar yürekden ýürege, kalpdan kalba geçip şey dip orun tapan aýdymlaryň eserleriň biri. Ha Halipalamyň aýdymy. Şonuň ýaly ha sen nirede diýen eseriň eýäm döredilenini eýäm 10 ýyl ýöne şonça wagtyň geçenine garamazdan şol aýdym şu günem dinlenilýär. Elbetde haçana aýdymyň sözi sady ýerine düşenne şol aýdym bir ýüregiňi joşdurýan aýdymdan biri bolýam ka diýen. Sen nirede diýen aýdymyňy halkyň arasynda hüňlenip berenlerini aýdyp berenlerini gawat gelýän. Şoň üçin şol aýdymyňy aýdyp berseňiz, hüňlenip berseňiz. Gözlerim yola bakyar, sen nirede, bu yıllar yanlamak yar, sen nirede, bu yıllar yanlamak yar, sen nirede.
Gözelene ýaşlarymyzam siziň dörejiliňiz, synotuňyz, maşgalaňyz bilen baglanşykly bir näçe sowallar bermek isleýärler. Gyýlar şuňky gepleşigimiziň myhmany Türkmenistanyň at gazanan artisti Gözel Öwes we berjek sowallaryňyzy aýtyp bilersiňiz. Gözel siziň söýgü syratly aýdymyňyzy halk köpçüliginiň içinde uly söýgü bilen dinlenilýär. Şol aýdymyň döreşi barada aýdyp beräýsiňiz. Söýgü syry aýdymyzy elbetde biz Döwran Öwedgleýejiň diýip bir kompozitor ýigidimiz bilen bilelikde döretdik. Onu täze öwüşgün esasynda döredilen eserlerden biri. Onun sözü belli şahyrymyz Türkmenistanyň sunatda atgadan işgär Murat Ömrüň sözlerine döredildi. Aýdym dörenden soň şol esere elbetde dinleýijiler baha berýär. Şonluk bilen eser gowy döredi Türkmen owa tili ýylymynyň döredijilik topary tarapyndan hem şekilli aýdym edilip Türkmen owa ýylymyna elbetde sünnükli orunlara eýe bolup bu aýdym halk köpçüligi tarapyndan giňden dinlenip ulu söýgä münasip boldy. Elbetde her bir eseriň öz döreşi bar. Bir eser 10 günde döreýär, bir eser 2 aýda döreýär, bir eser bir hepde de döreýär. Şoň üçin her bir eser bir çağany kemale getirişiň ýaly şol eser hem sady hem sözi bile düşenni onu ýerine ýetirjem, gowy ýerine ýetirenni onu galanyna bolsa eýam dinleýijilerimiz, muşdoklarymyz baha berýär. Şoň üçin biz ýerine ýetirji baha berýänsiz siziň şu el çarpışmalaryňyz aýdymy elbetde ýaşadyýar. Şoň üçin her bir dinleýijilerimizden, her bir muşdoklarymyzyň bizi bildirýän anamy, Mehriban Arkadamyzyň bizi bildirýän anamy, şu biziň döredýän eserlerimizde, biziň ýüreklerimizde has hem joşurup, biziň innikide ýene gowduny eserler döretmegimizde bize ýardam berýär. Siziň şunuň ýaly bize dinleýijilerimizden köpölmegi eseriň näçe şu uzak ýaşamagyna ýardam berýär. Elbetde şekilli aýdymlar kiçirek bir filmiň mazmunyny berýär. Şoň üçin bir näçe minutlaryň dowamyna şol belli bir wakany beýan etmeli. Şekilli aýdymyň başynda elbetde biz bir näçe ýyl wakany, bir näçe ýyl mundan öňki wakalar beýan edip, öz ýaşlyk ýyllarymyzy görkezip, onu şol döwre waplaşdyryp, şu wagtky durmuşymyz bilen baglanşdyryp, iki sepkidiň wakasyny beýan edip, biz şol şekilli aýdymda görkezdik. Umuman şekilli aýdym men pikirimçe elbet çykmady, döreşi wakaty şeýlerek. Başımızdan geçenleri bir sen bilýän, men bilýän. Saçlarım sypan elleri bir sen bilýän, men bilýän. Arasyna elwan güllüň gözleriňde gally gözlem. Şol pışırdap aydın sözleň bir sen bilýän, men bilýän. Kucak güliganım çözdü gışkın ýymagyn söýgü hatlaryň ýazanım bir sen bilýän. Kucak güliganım çözdü gışkın ýymagyn söýgü hatlaryň ýazanım bir men bilýän. Hey
Şägirtsiz halypa bolma diýen aýtga bar da. Siziň hem şu aýdym saat äleminde özüňiziň halypaňyz bardyr, şolar barada aýdaýsaňyz. Men Daňa Töröwes Fadynak ýürüýte saçlyk okuw mekdebini tamamlap, Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw ýerimde Türkmenistanyň halk artisti Medeniýet Şahber diwan halypamyň eline elbetde aýdym sadyň inşa sırlaryny öwrendim. Men ýokary okuw mekdebini tamamlap, Mehriban Arkadamyň saýasynda şu Maktumul Adynak Milli Sadly Drama Teatryna işe goýulamdy. 2008-nji ýylda Şahenem Garyp operasy sahnada canlandyryldy. Şonu men Akçageliniň keşfini canlandyrdym. Ma şol wagtdan başlap men Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliýewa bilen işleşip Maya Kuliýewadan kenda döwrendim. Nahaşy Türkmenistanyň halk artisti Medeniýet Şahber diýwany şeýlede Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliýewany elbetde men öz halypam diýip aýtmaga men doly hukum var, sebäbi men şu iki halypaň eline bilim aldym. Gözel mümkin bolsa öz maşgalaňyz barada aýdyp beräň. Men maşgalamda iki sanjyk gyýdym bar. Bir merjen, ulja gyýdym, kiçi gyýdym Melike. Ulja gyýdym 14 ýaşynda, kiçi gyýdym 4 ýaşynda. Muman olaram ýaşlygyna seretmeden aýdym sady gaty görýärler, aýdym ýerine ýetirmäň görýärler ýöne. Az hem kiçi gyýdym aýdym görýär, uly gyýdym bolsa has kılıklan ya İngiliz dili, Fransuz dili, Xitay dili, şonun ýaly diller bilen has hem şu dilleri öwrenmeklik üçin has çemeleşe. Kiçi gyýdym bolsa şu wagtdan eýem aýdym görýär ýerine ýetirjiligi. Gözel öwez size şeýle sowalym bar. Denan maşgala öý hojagykçy bolýar. Siz öý hojagyk işlerini haýsy iş etmek halaýaňyz? Biz elbette zenan maşgala sebäbi ýeke bir aýdym saat bilen meşgulanman. Biz şol bir fursatda hem eni hem öý bikesi men esasy arasaçylyk işlerini görýän, öýde hem tertip düzgün hem wagtly nahar şorum hem çağaçyklamyz bilen bilelikde agyz birlik bolsa men görýän dadym. Esasy men görýänim şu mihman kabul etmek, şeýlede saçak bezemek. Men iň görýän kärim. Haçanda saçygy owadan nady nygmat bilen dürli naharlar bilen özüm bişirip şonu ilinjik özüm bişirip işte açarlar özüm taýinlamda. Men şondan özüm hidil edýän. Şoň üçin men iň görýän dadym saçak bezemek. Hakykatdan hem gözel arkada prezidentiniň saýasyna adamlaryň arasynda gatnaşyklar berkeýär. Birek bolan hormat, garaýyş, adamlaryň bir güler ýüzleri, zähmeti, höweslikleri, bir münasip dyn salmaklary birek bilen şeýle bir gatnaşyklar türkmençilik ruhuna da maksus, türkmeniň milli däp desturuna da edim gylymlarymyza da däp desturlarymyza, adatlarymyza da maksus häsiýetler. Şoň üçin türkmeniň döwrü dünýäsi arkadagymyzyň jewitleşdiren halky birek bir ýakynlaşdyran, şol sanyny dünýäni türkmene dost eden, dogan eden zamanatyna bir arzyl pursatlarda gepleşýärmizi, siziň bir söýgüni, bagtly durmuşy wasp etýän aýdymlaryňyzy dinlesek, bir gepleşýärmiziň şowkuny bezek artar. Garaşyan senin sevgisizine, doydur sevgini baktı gözüme. Ya seni batım saydım özüme, menin batım bir finni idiydim. Sen geregim, sen idiydim, sen söyönüm men idiydim. Aşk düredi yüreğimde men. Sen geregim, sen idiydim, sen söyönüm men idiydim. Aşk düredi yüreğimde men.
Gözel siz sahnana çıkıp aydım aydanızsa nähil duýguny başdan geçirýäňiz? Her bir aydymçy, her bir sunut işgäri ilki bilene her edep sahna çykanymyzda ilki bilene bizde içimizde tolgunma bolaymaly boldy. Her bir aydymçynyň içinde tolgundurucu waka bolup geçýär. Her bir sahna çykşak bolup duran fursatymyzda. Ýöne şonuň bilen birlikde de biz jogapkärçiligi duýýas. Biz hökman owadan bolup sahnada şatlyk paýlap öz dinleýijilerimizi begendirmeli. Biz hiç hili tolgunmaly el. Sahna çykýan bölünýäni şonu da tolgunýan da, sunup da ol jogapkärçilik talap edýär. O ýerde sady gidip dur, söz gidip dur. Ýöne şonu da özüňe bolan unamyň, özüňe bolan söýgüň eseriň ýerine ýetirmek, sen öz gözelligiň bilen dinleýijilerine gözellik paýlamak biziň jogapkärlik işimiz. Şoň üçin her bir işte tolgunma bolsa da biz öz ýürek joşgunlamyzda, sahnalamyzda beýan etýäs. Haçanda bir eseri öwrenip, ýerine ýetirip, uly konsertlerde, uly çärelerde, uly bir tomoşaçylar dalyna ýerine ýetireninde, şol aydymyň içine girip ýerine ýetireninde, şu mehriban arkadamyzda bolan söýgümiz, biziň ýurdumyzda bolan söýgümiz, biziň iýleşlemizde bolan söýgümiz bilen birlikde şeýle bir wakaň içine siňip, özüňde bolan söýgüni, şeýle de dinleýijilerimizde bolan söýgüni uly tolunma bilen, uly buýsanç bilen ýerine ýetirende, ol hasam bir hili bir ýatdan çykmajak bir eseriň döränigini diýip düşünýärdi. Şeýle bir has hem bizi şonuň ýaly wakalar, şonuň ýaly döredijilik günleri biziň iň bir naýbaş eserlerimizden biri bolup durýar durmuşymyzda. Durmuş dili düpsüz umman, min elime kürek gerek, min bir kalan yalnız durman, maňa mehrem yürek gerek, min bir kalan yalnız durman, maňa mehrem yürek gerek. Könglüm sana gitse guman, dağ başını alır duman. Sayrar ýaly şirin baban, maňa senden medet gerek. Sayrar ýaly şirin baban, maňa senden medet gerek. Sıynadım her demimde, yüküm yetek gerdenimde, keteler domgin gebenemde, köşüşürüp kömek gerek. Keteler domgin gebenemde, köşüşürüp kömek gerek. Sen beni yazdırma gönlüm, yollar yatyr öwrüm öwrüm. Bağış etmege ýara ömrüm, min dünýäme belet gerek. Bağış etmege ýara ömrüm, min dünýäme belet gerek. Gider ýaly min munlaşat, gerek maňa sehil çyzat.
watandaşlar, hormatly döwürdaşlar, gepleşýämiziň geçen tany ýadyňyza düşýän bolsa, Türkmenistanyň halk artisti Suhanberdi Oraberdi myhman bolupdy. Şol pursatlarda da biz hut şu ýerden taýýarlan gepleşýämizde size 5 tane sowal ýollap. Şirin gepleşýämiziň geçen tanyna watandaşlarymyza ýüzlenip beren sowallaryňyzyň jogaplarymna bir kepden dowamyny SMS arkaly gelip bolupdy. O İsmail ene gepleşýämiziň geçen sanyna paýtagtymyz bilen baglanşykly ileşlerimizde 5 tane sowal berdik. Ýani şol sowallaryň dogry hem takyk jogaplaryny ileşlerimiz bize 0529 belgimizde SMS arkaly ýollapdyrlar. Biz häzir gepleşýämiziň geçen sanyna size beren 5 tane sowallarymyzyň dogry hem takyk jogaplary bilen tanış edýär. Ýani biz gepleşýämiziň geçen sanyna size beren ilkinji sowalymyz, ýani Aşgabat şäheriniň güni haýsy senede we haçandan bäri bellilenýär. Ýani şu sowalymyzyň dogry hem takyk jogabyny ileşlerimiz bize ýazyp ýollapdyrlar. Ýani Aşgabat şäheriniň güni 2013-nji ýyldan bäri may aýynyň 20-sine bellilenýär diýip bize SMS arkaly ýollapdyrlar. Beren ikinji sowalymyz Aşgabat şäheri ak mermere beslenmegi bilen haçan Guinness rekordlar kitabyna girdiler. Ýani oň dogry hem takyk jogaby Aşgabat şäheri ak mermere beslenmegi bilen 2013-nji ýylyň 20-nji maýyna Guinness rekordlar kitabyna girdiler. Üçüncü sowalymyz Aşgabat halkara howa menzili haçan gurulyp ulanmaga berildi. Oňam dogry we takyk jogabyny ileşlerimiz bize ýazyp ýollapdyrlar. Ýani Aşgabat halkara howa menzili 2016-njy ýylyň 17 sentýabryna ulanmaga berildi. Ýani biz size ýollan 5 tane sowalymyzyň 4-nji sowaly Aşgabat şäheriniň çäginde näçe tane kerwensaraýlar bolupdyr we olar haýsy ýerde ýerleşipdir? Aşgabat şäheriniň çäginde umumy kerwensaraýlaryň sany 33 tane bolupdyr. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan Büyük İpek ýolunyň ýüregi atly kitabyna getirilýän Aşgabatdaky 4 tane kerwensaraýlaryň ýerleşýän ýeri häzirki Tekavadyr, Gülistan Sowda Merkezi. Tekavadyr bilen Gülistan Sowda Merkeziniň aralygy şeýle hem Aşgabat mehmanhanasynyň ýerine ýerleşipdir. Ediz watandaşlar, biz size ýollan 5-nji sowalymyz, ýagny paýtagtymyzda haýsy teatrlar ýerleşýär? Ene ileşlerimiz biziň 5-nji sowallarymyza şeýle jogap bermegi başarypdyrlar. Ýagny Molla Nefes adynyňky Talipler teatry, şeýle hem Alparslan adynyňky Milli drama teatry, Pushkin adynyňky Rus drama teatry, şeýle hem Mahtumul adynyňky Milli saly drama teatry, şeýle hem Türkmenistanyň baş drama teatry, şeýle hem Gurjak teatry gözel paýtagtymyzda ýerleşýär diýip ileşlerimiz 5 tane sowallarymyzyň dogry hem takyk jogaplaryny bilmegi başarypdyrlar. Gepleşigimizde biz size ýollan sowallarymyzyň dogry hem takyk jogaplaryny bilen ileşlerimiz üçin ene biziň şuňky gepleşigimizden mehmany Türkmenistanyň at gazanan artisti gözel öwezäň ýerine ýetirmegine Şirnowaz aýdymlaryň birini eşdirýär. Goý biýanjy aýdym siziň kalbyňyza mehir hem nur çaýtyn. Garaşanım gözlerim, izibim duydum mi? Yolumda umit bilen bak yarın deydin mi? Täksibiniň güýçine yürekden uydum mi? Sensizlikde yan yarın men barmy yar habary? Di maňa di maňa di canım di maňa di maňa gün ayım di maňa di maňa di canım di maňa gün ayım. Bak yine
sensin sorugum gözüm Dine sen hakta bari Sözlen sözlerim Sevgi bilen ovadan Bu dünya özgürür Akbalıma gündeyin çay Sen baktın nurunu Di bana di Di bana di canım Di bana di Di bana gün ayım Di bana di Di bana di canım Di bana di Di bana gün ayım Bak yine bakışlan Cadı yar sana sevgim benim Gönlüm şadı sen hatta oy hıyalım Allah serimi gel canım sorulur mali Sevgim güleli Bak yine bakışlan Cadı yar sana sevgim benim Gönlüm şadı sen hatta oy hıyalım Allah serimi gel canım sorulur mali Sevgim güleli Gözel biz gepleşigimizde däwe urduk watandaşlarymyz bilen ötomoşaçylar bolmagy habarlar arkaly olan tekliplerini, gepleşigimiz dogrusundak pikirlerini beýan etmek üçin biz ýörüýte gepleşigimiz arkaly watandaşlarymyza sowallary metriýat. Gepleşigimiziň bu edek sanyna belki siziň sowallaryňyz bardyr. İyileşlemede şeylerek bir soru. Tarihte bizim paytahtımız Aşgabat şehri ne hil atlar bilen atlandırılıptır? Gyzykly sowal watandaşlarymyz 0529 Gysga belge şu sowalyň jogaplaryny ýollap bilersiňiz. Paytahtımızda nusxowy şahirlerin adyny göterýän haýsy köçelerimiz var? Ene diýdiler biz size ýene şeyler sowalymyz bar. Yani paytahtymyzyň adyny göterýän haýsy binalar bar. Yani paytahtymyzyň adyny göterýän haýsy binalar bar. Ene diýdiler biz size berjek sowalymyz yani Aşgabat Meden Dinjaş merkezi paytahtymyzyň haýsy künjegine ýerleşýär. Diýdiler biz size berjek sowalymyz has hem dogry takyk düşünükli bolar ýaly biz ýene bir gezek gaýtalýar. Yani Aşgabat Meden Dinjaş merkezi paytahtymyzyň haýsy künjegine ýerleşýär. Sizden gelen dogry jogaplar üçin olsa gepleşigimiziň innik sanyna gatnaşjak hormatly myhmanymyz Sunwat wekili öz çykyşlary bilen tawgadyny ýetirer. Gözel şu pursatda agşamyň ajaýyplygyny ünsi çeketimiz gelýär. Sebäbi bir paýtagtyň ajab agşamlary, asuda agşamlary ören ýakymlyk hem rahat dynjalmak üçin oňoýly ekologiýa taýdan arasynda künjeg kemala getirip berdi arkada prezidentimiz. Türkmenistan bugün ekologiýa babatda dünýäde özüniň başlanýyşlary bilen tapawutlan, ýani hormatly prezidentimiziň syýasy pikirleri hem täze taslamalary esasyny abadanlaşdyrylýan ýurt hökmüni ady dünýäde boldy. Ekologiýanyň abadançylygy, howaň arasdalygy, ýaşaýşy üçin etýän esasy şertler derurluklar bolan soň arkada prezidentimizin saýasynda bir täze bagwstanlyklar, tokoýzolukları döredilýär. Baglaň, güllüň täze görnüşleri ekilip türkmen topragyna oturdylýar. Ýollaň gyralar, baglar, güller bilen jäheklenen ýaşaýan künjegimiziň özüm ähli ýaşaýyş jaýlaryň gyralaram şeýle bir baglar, güller bilen jäheklenen bolýan hem bir paýtagta gözellik hem bir adamlaň durmuşyna öz täsirini ýetirýän aýratynlyk hem hormatly prezidentimiz tagdym durmuş ýörelgelerine de aýratyn ünsçekkä watandaşlarymyz bilýänler Mehriban prezidentimiziň saýasyny ýygyderli köpçüliklerin beden terbiýe ýaşlary, bätleşikleri dowam etýär. Hutda şuňky günlerde de agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň bir paýtagtyň gujogyna geçirilmegi berilärlikli. Hormatly prezident tagdym durmuş ýörelgelerine aýratyn ünsçekkä sagdyn ýaşamakda, rahat dynjalmakda, parahat durmuşda ömür sürmekde ýeri arkadamyzyň döreden mümkinçilikler hem görkezýän şahsy görellesi ulu buýsançylan bellerlikli. Hut düýüniň özüni şenwe uny Gahrman arkadamynyň başlanýyşlary bilen şu paýtagtyň gujogyna hususan köpet dagyň bir etegini velosipedli ýörüýüşiň bolmagy ören buýsançly sebäbi halky tagdynlygy, tagdyn ýaşaýşy, nesilleri
geleceğin täze başlanışlaryna, ösüşüň täze belentliklerine çağırayan arkadağımızın şu beýik işlerini wasp etmegiň, hormatly prezidentimizin döwlet siýasatlaryny wagt etmegiň, sunuga darkal dünýä ýaymagyň mukaddes borjy sizin käriňiz bilen baglanşykly. Ýaňam bellediňiz her gerek sahna açkamyzda solgun ýaşdyp, hakykatdan hem sahna gudratly, sahna sunugaty, gözellik halifalarymyz aýtmyşlaryň. Ençeme ýyllardan bäri sahna çyksalarym her gerek birinji gerek sahna çykýan ýaly duýguny başdan geçirýär. Sebäbi o ýerde bir näçe tomoşaçylar saňa nazaryny dikip otyr. Olaň sen hoş owazyňa gulak asmasy yerine ýetirip beren ajaýyp çykşyň el çarpışmalary bilen gollamagy. Ine sunugaty döretýän, sunugaty galkynlarýan, sunugaty belent derejelere çykarýan ajaýyplyk. Naş paýtagtyň bujogunnaky Aşgabat Meden Dynjalyş merkeziniň şu ajaýyp künjegem hasanygy açyk ajaýyp sahnada size garaşýar. Şoňçy söhbetimiziň şu ýerine bir ajaýyp çykşy şu Meden Dynjalyş merkezine gelen watandaşlarymyza bize terede oturan müňlerçe ýyleşlenmede yerine ýetirip berseňiz. Bu nedik arzuçu yüreğimde aşk ateşiyle oluyor. Sen hakta oylarım, hıyallarım överkime koymuyor. Sen hakta oylarım, hıyallarım överkime koymuyor. Nefir dolu gözleriyle uğrin uğrin bakan yar. Şerin şeker sözleriyle kalbim kapısın kakan yar. Nefir dolu gözleriyle uğrin uğrin bakan yar. Şerin şeker sözleriyle kalbim kapısın kakan yar. Ol şirin sözlerim, sözle canım, bolsun bir demilhemim. Süýüp saylanam, nadar aylanam, seni upadar kimdemem. Süýüp saylanam, nadar aylanam, seni upadar kimdemem. Nehir dolu gözleriyle uğrin uğrin bakan yar. Şerin şeker sözleriyle kalbim kapısın kakan yar. Nefir dolu gözleriyle uğrin uğrin bakan yar. Şerin şeker sözleriyle kalbim kapısın kakan yar. Nehir dolu gözleriyle uğrin uğrin bakan yar. Şerin şeker sözleriyle kalbim kapısın kakan yar. Nehir dolu gözleriyle uğrin uğrin bakan yar. Şerin şeker sözleriyle kalbim kapısın kakan yar. İsmail doğrudan şunki gepleşingide gelip şeýle bir ýurdumyz hakda, paýtagtymyz barada şeýle bir uly söhbetdeşlik guradyk.
şeýle bir gowy sözler aýdyldy. Mehriban arkadamyň saýasyny biz şeýle bir ajaýyplykda ýaşaýar, şeýle bir gözellikde ýaşaýar. Daşymyz, içimiz hemme arasaçylyk, hemme ýer gözellik, güller, şeýle bir ýerden turanyňda dagy penjiräňi açanyňda şeýle bir gowy bir baglaryň arasy howasy, şeýle bir çagajyklar arasaja mekdep barýarlar. Bu zatlaryň hemmesiniň sakasyny biziň mehriban arkadamyz dur. Biziň şunuň ýaly bagtyar durmuşda ýaşamagymyz, biziň bagtly bolup ýaşamagymyz, biziň aýdym aýtmagymyz, hemme zadyň sakasyny biziň mehriban arkadamyz dur. Şoň üçin şu pursatda şunuň ýaly gepleşiňizde, şeýle bir gowy seýilgäkde, bir arasy howada dynjalyp çay başında söhbetleşlik gurnaýanyňyz üçin siziň döredijlik toparyňyza, Aşgabat Meden Dynjalyş Merkeziniň işgärlerine hemmeňize sag bolsun aýdýan mehriban arkadamyzyň saýasynda şunuň ýaly bagtly durmuşda ýaşap, nisip bolsa gowdan gowy eserler döredip, ähli türkmen halkymyzy, ähli muşdoklamyzy, mehriban arkadamyzy begendirip, buýsandyryp, bize berilen anamy ödäp, elmadama rahmet çeker, sunuwdymyzy has hem bir pajarladyp, döredijligimiz has hem giňden bir döredör şoň üçin ýurdumyzda toýlarymyz kän bolsun, mehriban arkadamyzyň jany sag, başy dik bolsun, alyp barýan işler elmadama rowaj alsyn. Bize bildirýän anam üçin mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan, ýurdumyz parahat bolsun, janyňyz sag bolsun, hemişe şeýle didarlaşyp duraly. Anha öňümizde geçirilýän dünýä çempionaty boýunça agyr atletikada gatnaşjak ähli türkmen türgenlerimize hem üstünlük arzu edýän elmadama janlar sag bolsun, mehriban arkadagy diýarda, mehriban arkadamynyň saýasyna ýeňiji bolup, biziň baýdagymyzy has hem belentden belent parlatmaklaryny arzu edýän. Sag bolun, arzuwlaryňyz hatyrly bolsun. Öz dinleýijileriň bilen ýüz-ýüz didarlaşmagyň täsirin başgaça bolsa gerek. Ene şuň kunny onlarça watandaşlarymyz yerine ýetirip beren aýdymlaryňyzy janly ýagdaýda ýüz-ýüz bolup dinlediler. Bu tomoşaçy üçinem, her raýat üçinem öz sunuwat wekiliniň aýdymyny dinlemek ören täsirli, şeýle hemine ýaýylmak arkaly bize terede oturan yüzläp, müňläp illeşýän bizem siziň aýdymlaryňyzdan gaýtga pursadyň dowamyna uzak möhlet ýetjek bir täsir aldylar, lezzet aldylar. Bizem size de watandaşlarymyzyň ruhuny belende oturmakda, döwrümüzi wasp etmekde, halkymyzy ruhu bilen bagty ýaşahan pursatlary beslemekde, arkadagy prezidentimizin alyp barýan beýik işlerini ajaýyp aýdymlarda taryp etmekde, hemişe döretçilik üstünlükleriniň täze başlangyşlaryň awra elementinden hemra bolmagyny arzu etýär. Hemişe döretçiligiňiz, alhamyňyz joşunly bolsun, işleňiz diler bolsun. Köp sag bolun. Eziz watandaşlar, hormatly döwürdaşlar, Güýüz patlarynyň şu ajaýyp agşamlaryna taryhy pursatlaryň, arzaly wakalaryň, watan ykbaly, halkyň bagtyar geljegi bilen dahilli pursatlaryň dowam etýän günlerini siziň dikkatyňize hödürleýän Bagty şäher Aşgabat adly gepleşýänimiziň nowatda aksanam ahirlap barýar. Biz size ýene bir ýola berk jan saglygyny, maşgala ojaklaryňyza agdy beriliň, rızgal berekediň, döwletdiligiň, berk jan saglygynyň, asuwdalygyň, parahatlygyň, rahatlygyň kemra bolmagyny tüýsürekden arzu etýär. Arkadagy prezidentimizin saýasyna hemişe gülük gelýän günleriň gadyr gymmaty egtilmesin, ýakymly ýyllaň, arzaly asyrlaň türkmeni şöhrat berjek bagtyar geljegiň dünýäni berkden tutýan arkadagy prezidentimizin, dünýäçe ikrar edilen milli liderimiziň jany sag bolsun, başy belent bolsun, ulus ýylymyzyň baş arzuwy, gahrman arkadamyzyň adyna aýdylýan ýagşy dilegleri şu nurana agşamda, şu ajaýyp günjekde bizem ýene bir ýola zybana getirýär. Döwletli diýarda mehriban prezidentimiziň watanyň awraýyny belende götürmek üçin, şu ajaýyp günler üçin, raýatlaň bagtly, bagtyar durmuşda ýaşamak üçin döretip beren mümkinçilikler üçin sag bolsun aýtýar. Arkadagy prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan işler hemişe rowaşlyklara betlensin. Eziz watandaşlar, hormatly adamlar, biz gepleşigimiziň ahyryna Aşgabat Meden Dynjalyş Merkezine gelip munasyp dynjalmaga, şeýle de şu gepleşigimizde etleg bildirýän watandaşlarymyzam
şu ýerde hem dynja alyp gepleşigimize gatnaşyp, öz wagtlaryny hoş geçirmäge çagyrýar. Watanymyz öz şun täze bilintiklerini götürmäge, halkymyzy ýaşaýşa, geljege ruhlandyrmaga çagyrýan arkadagy prezidentimiziň ajaýyp çagyrşlaryny biz şu ajaýyp pursatda zybana getirýär. Öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan. Türkmen bugün cennet kurýar, watan senin gucagynda joşguny var, diňdiň derýaň, watan senin gucagynda. Dağlarında dessan görýän, baglarında bossan görýän, garışdyk kanat gerýär, watan senin gucagynda.